Hazır görgenimizden yağı Rusya'dağı kızla kızlarni ýagny urup, nätip durgany üçin aýtgan gep bu baýagy aýalny götüni kysyp ýürsün, öz näsine ýürsün degenleri ba. Onam meni çagalarym aýdym bolup ýürüpdi, ýene bir zat degenleri ba, olaram bir ýalakala. Hondyçy adamlary indi noňa desek bolady? Adam emes da hondyçylar. Halkyny düşünmeýdigiň, ýurtuny düşünmeýdigiň bir mahluk desek bolady. Eger seni çagalaryň şunday näken, onda näçe ýurtunda ne almaýdy, tälim almaýdy, bilim almaýdy. Näçin başga ýurta getädi? Ýürsün üýakda, ýurtunda ýürsinler götüni kysyp. Al görek bolsun çagalaryny bilimli boljakyny, ýene bir zat boljakyny. Ine bizani studentmen dep studentlikке çykyp gitgen, bilim alaman dep başga ýurtlara çykyp gitgen ýaş nälerimiz, çagalarymyzam sürülip zor bilen gün görüp ýürüpdi, zor bilen okuş okydylar. Bulara beriljek pulam ýok. Ýurtymyzdan ewelle berer edi. $100 $50 aýyna şunday $50 çürt söwedi. Ýadyňyzda bolsa. Başta 100 edi, olsan $50 çürdiler. Indi ýylyna bir märte berediň bolupdy. Ewel aýyna bir märte berer edi. Indi ýylyna bir berediň bolupdy. $100 şundaýçy studentlere. Ana bizani baýlyklarymyz nere gitdi? Nere getip ýatypdy ular? Haram kuludan artmaýatyr-ku. Bu haram kulun tuhumundan artmaýatyr. Budjetimizdegi $100.000 neçe $1.000 bar eken,